Çempionlar Ligasının finali Araslan Porto'dan gelip etdi. Salam dostlar. Bugün köpleşigimizde 30 ýerinden birine geçilen gece futbol mustaqlan tawarsızlıklan arasynda final uşugy. Münchenin Allianz Arena stadionunda netip bolsa Ýewropaň häzirki wagtda güýçli toparlar bolan PSG bilen Inter toparlarynyň arasynda duş geçiriler. Biz şu taýda Inter şu liga çempion näme üçin utar? Şeýlede. PSG şu liga çempion näme üçin utar? Gelin sowallaryň arkaty bilen şuň jogabyny tapmaga finansiýaly. Inter näme üçin şu çempionlar ligasyny utar? Birinji nowatda Inter'in 3-5-2 taktikasy, Inzaghi'ň gol başçylygyny özüňiz bilýänsiňiz. Näme güýçli toparlar geçdi. Barcelona ýa-da eýle toparlar. Özüm hut istenlik, ora bolsun, orta grup bolsun, hüjüm bolsun, hemmesi sady işlen soň ýa-ni netijede gazanýar. İkinji goragy Bastany, Acerbi, De Bruyne bul atlar üçin köp çarşan bilen başdan geçiren gorawçylar, atly güýçli, tejribeli gorawçylar hakykatdan hem olar her bir pursatda öz etmeli işlerini aňraýan bilen ýerine ýetirýärler. Özüm tarlaşyk hereket edýär. Orta grupda Çalhanoglu, Barella, şeýle-de Mihtaryan, buluşluk, istenlik pressingden dollerde çykman başarýan ýarym gorawçylar şeýle-de hüjümi Kur'anna hüjümçüler bilen gattarlaşykly hareketleri ýola goýýar. Köp güýçli topar şunu öz başyndan geçiren şu üçlüň oýuny. Lautaro bilen Thuramyň oýunyny artyk maç ýatlatmak gerekkäm kalýar. Bir goragy ýoksa geçde beýleki gol geçirmäge jogap berýär. Umumyň ýanky goragy ýarym goragy hüjüm. Ine esasy aýratynlygy şulardan barar. Ýan gaýdan oýunçylar istendigem gaty tejribeli, sowukkanly hereket edýän. Kagyz ýüzünde dogry pasaja öňde barçy topar. PSG Çempionlar Ligasyny alar diýilýär ýöne. Inter'in oýunçylarynyň tejribesi, sowukkanlylygy bärde öz mümkinçiliklerini açyp görkezmäne, ýeňiş gazanmana dogry mümkinçiligi bar diýip aýdyp bolar. Indi PSG-a geçelim. PSG näme üçin Çempionlar Ligasyny tutar? Birinjisi Dembele onsuz bolmam bilýär. Mbappé'den soň PSG-nyň derejesi gaçar öýtdiler ýöne bärde Dembele geçirilen oýunlarda 21 gol geçirdi. Özüm hemmesi manaly toplar, ýöne toplarda Çempionlar Ligasyny alan ýagdaýynda Dembele altyn top bayrağynda münasip görülýän häzirki wagtda birinji belgi boldy şol altyn top bayrağynda. Şol sebäpli 9-lyk beýlenne diňe hüjümde däl ýarym goraga da ýetişýän oýunçy. Hüjüme ýakyn ýarym goraga. Şol sebäpli esasy oýun Dembeleň üstünden şu wagtda şeýle bolmam gelýär. Belki de Dembele oýuny üstüne alsa, onu PSG Çempionlar Ligasyny ýeňiş gazanmak gaty kyn düşmedi. İkinji ýarym goraga jogap berýän Kwiçe bilen Dua özüňiz bilýänsiňiz. Kwiçe topara gelip oýuny üstüne alyp näil hereketler edýänini, top bilen gorkman, gorawçylara bar gol geçiren köp görensiň. Şo sebäpli Inter'in ýaşy bir çener baran gorawçylar ine şolara gaty kyn düşer. Sebäbi Kwiçe bilen Dua oýuny üstüne alanlar, onu gorawçylara gaty kynlar. Bunu geçen ýolum bakýan. Tine bilen Fabian Ruiz am ýatdan çykaryp bolmaz. Merkezde kontrol, ýarym gorada kontrol gaty güýçli. Hakymyny ýatlaman bolmaz. Hakymy gorawçam diýip bolanok, hüjümçem diýip bolanok. Ýarym gorawçam. Hakymy meýdanyň hemme ýerinde. Şol sebäpli garşydaşlar gaty kynçylyk çekýän oýunçylaryň birini puçy. Hakymy özüňiz bilýänsiňiz, hakymy 90 minutlar şowr tempda, şowr ýagdaýda duşu geçirmäne ören ussat futbol hakykatdan hem derwede Donnarumma onu ýatdan çykaryp bolmaz. Gaty sowukkan derwedeçi Luis Enrique eň goly mümkinçiligi pasajan. Şunu ýaly Inzaghi bilen Luis Enrique'ň tejribesinden geçen onu agramly bölek Luis Enrique'ň tarapynda bolar. Gatyl toparlar bilen gatyl ýeňiş gazanmaga maçaran küç tahtatyna oýun geçirýän ýaly hakykatdan hem Enrique oýuny dogry gurap istenlik pursatdan başalyp çykmany başarýan tälimçi. PSG-da şu ýyl gaty ýaş oýunçylar bilen başdan başlap şunu ýaly netijelerde ýetdi. Inni Çempionlar Ligasyny ýeňiş gazanmak bir adym galanna tälimçiň orny gatyrlar. Ýene diýke jadady bellak geçeýin. Şu Allianz Arena'da Çempionlar Ligasynyň finaly 5-nji gezek geçirilýär. Şundan öňki geçirilen 4 duşlukda da täze toparlar ýeňiş gazananlar. 1979-njy ýylda Nottingham Forest, 1993-njy ýylda Marseille 1-nji gezek ligany aldy. 1997-nji ýylda Borussia Dortmund 1-nji gezek ligany aldy. 2012-nji ýyl Londonyň Chelsea 1-nji gezek aldy. Şu statistika tereten onu Inter'in Çempionlar Ligasyny alypdy. PSG topary 1-nji gezek aljak bolsa şu hatabat dogry boljak bolsa bu da PSG tarapyndan. Nesip bolsa Çempionlar Ligasyna 31-nji maýda geçirilýär diýipdik. 20:00 Gönýaýlym guramakçy bolýan. Şonu da kimiň näili şol oýun bilen magly, tarih bilen magly sowallar bolsa Gönýaýlymda jogaplar tapyp bilersiňiz. Bizden daşlaşmaň, nesip bolsa biziň Gönýaýlymyza gatnaşyň. Köp sag bolun.